Salam dostlar. Bu videoda biz Ersari Baba'nın kim boldygy, onun zindagisi, Ersari Baba'nın awlatlary we Ersari türkmenler barasında maglumatlar bereriz. Ersari Baba barasında esasy maglumatlar bize Şecere-i Terakime adlı kitaptan ele geliyor. Şecere-i Terakime 1661 miladi yılda Xiva Xani Abulgazi Bahadır Xan taraftan yazılıptır. Bu kitapda Ersari Baba'nın Sadyr ilinden bolup Oğuz Xanyň ogly Dağ Xanyň neslinden bolanlygy zikir ediliyor. Ondan soň aýtýar ki, Sadur ilinden Abulxanda Ersari Bay diýen bir baý adam bar eken. Ol köp döwletli we islam üçin köşüş etýän kişilerden biridi. Ol zamanda Şeyh Şeref adly bir alim bar eken. Ersari Baba onuň ýanyna baryp 40 düýe hediýe berdi we ondan soň aýtdy ki, Arap dilinde din kitaplary okap, düşünüp we oňa amel etmek bizler üçin köp gyn bolýar. Eger siz bazı din kitaplary biz üçin türkmen dilimizde ýazyp berseňiz, siz hem sogabyna şärik bolarsyňyz. Ondan soň Şeyh Şeref Hoca bir näçe din kitaplary Arap dilinden türkmen diline terjime edip, onuň adyny hem Muinul Murid goýup Ersari Baba tapşyrypdyr. Ersari Baba'nın Mamabike adly bir hoş surat gyzy bar eken. O zamanlarda Horasan mülküň padşasy garlyk halklardan bolupdyr. Padşa Ersari Baba'nın gyzyna aşyk bolup, toý üçin oňa sawçy berýär. Ersari Baba hem gyzyny bermepdir. Muny reddetdigini eşitip, padşa uly leşker tartyp Ersarylary hemle etýär we netijesinde Ersari Baba şehit bolupdyr. Kadim wagtlarda Ersari kawmlar Abulxan we Mangyşlak mantykalaryda ýaşaýar ekenler. Ondan soňky wagtlarda suw ýetmezlik sebäplerden olar Lebaba göçüp başlapdyrlar. Lebab kelimesi Farsça kelime bolup levi ab ýani suwun ýakasy diýmek bolýar. Häzirki wagtlarda Ersariler Türkmenistanda Kerke, Halaç, Çarjaw, Egraryk we Çarşaňy mantykalarynda ýaşaýarlar. Awganistanyň hem bazı welaýatlarynda öň wagtlardan hem Ersariler bar eken, soňky wagtlarda Orslar bilen Urş arasynda göçüp gelip, olara goşulan kawmlar hem bar. Ersari Baba'nın 3 ogly bar eken: İnal Gazi, Zeynel Gazi we Mustafa Gazi. İnal Gazi'dan Töre, Lamba we Çarşaňy adly aktyklary bolupdyr. Ersari türkmenleriň 4 uly şahalaryndan Gara we Bekewil Zeynel Gazi'niň neslinden bolupdyr we Uludepe we Güneş kawmlary Mustafa Gazi'niň awlatlaryndan dünýäge gelipdir. Uludepe türkmenleri bulardan ibaretdir: Gurama, Garaja, Surhe, Surhlar, Esenmengile, Akderler, Ağacılar, Gyzylayak, Etibaş, Çatrak, Dänaje, Çopbaşlar, Eleşler we Gabyrdylar. Mustafa Gazi'niň ogly Güneşiň neslinden bu kawmlar dünýäge gelipdir. Gaba Saqqal, Çaqqar, Arryk Batyr, Omar, Gyzylja, Çekir, Süleyman, Bakşyle, Gynle, Guwak, Gorçaňy, Ölem we Alladat. Zeynel Gazi'niň neslinden Gara taýpasyna ibarat bolan kawmlar budur: Qureyş, Bay, Çekeş, Tagan, Ýabyne, Gazan, Mamaş, Ögem, İslam, Mengejik, Däle, Garaboyun, Pirrek, Harun, Çeper we Aranje. Bekewil tiresinden ýaýran kawmlar Tawaçe, Sarle, Yerle, Goşagoýun we Lamma. Eleş tiresini tarihçiler Ersarilerin arasında zikir etmepdir. Amma ýaşullara göre eleşler Uludepelerin şakasından bolmaly diýip aýdylýar. Şolar ýani garkynlary hem Ersarilerin jemine
getirmäpdirler. Amma garkynlar özlerine Ärsäri babanyň neslinden diýip bilýärler. Bazı riwayatlarda gelýär ki, garkynlar Ärsäri babanyň daýylarynyň neslinden bolupdyr.